Meni mejnun etdi Leýli görejiň. Sen ýaşaýşa bolan soňsuz göreşim. Bilmedim, nähili, nirden dörediň? Özge zatlar maňa ýöne bahana. Seni söýmek üçin geldim jahana. Uly çagyryş dek göýä behişde Sen jaň etseň ylgap alýan hemişe. Gyzgyn söýgiň bilen gireňde düýşe Hatda sowuk ukym dönýär bahara. Seni söýmek üçin geldim jahana. Diýme, öwmegiňem bolar bir çeni, Ynan, sen ömrümiň gymmat merjeni. Mähriban gözleňde görýän geljegi, Kalp bermedim her bir gülüp bakana. Seni söýmek üçin geldim jahana. Maňa ýetik bakyş ýa-da ümlügiň, Arasyndan alyp çykar tümlügiň. Meniň tozap ýatan köne köňlümiň Maýyl bolman bormy yşkyn ýakana? Seni söýmek üçin geldim jahana.